Demirgazyk Kiprda bir türkmen ýigitimiz aradan çykdy. Merhum bolan türkmen ýigitimiz 1996-njy ýylda Lewat welaýatynyň Amudarya şäherçesinde doglan Agajan Seýidow 2 aý öňen Türkiýeden Kipr döwletine işlemäge gidenligi aýdylýar. Merhum Agajan Seýidow 28-nji ýylyna ýaşaýan ýerinden uzakda Gazimagusa Lefkoşa diýilen esasy ýoluň ugruna Agajany Erze 732 belgili ýeni kysymly bir awtomobil kapýar. Bu ýagdaýdan soň Agajan şol ýakynlarda ýerleşýän hassahanaga gidilýär we ol ýerde bolsa Agajan agyr ýagdaýda ýaşaýyşyny ýitirýär. Alınan bilgilere göre bu bolup geçen ýagdaý 28-nji iýunyna akşam saat 18:30 töweregi bolandygy we Agajany kakan awtobuluň sürüjüsi bolsa denan maşgala bolup onu Kipr döwletiniň polisiýa işgärleri tarapyndan alınıp tutsawyhana uğradylandygy aýdylýar. Agajan bir maşgalanyň iň kiçi ogly bolup, Agajanyň ýakynlary merhumyň jesedini Türkiýe döwletine getirip jaýlamakçy bolandyklaryny, onun üçin bolsa İstanbuldaky türkmen konsullugyna ýüz tutandyklaryny, o ýerden bolsa 8.000 Amerikan dollary garşylygyna para berseňiz getirip bolýar diýip aýdandyklaryny habar berdiler. Şeýlelikde merhumy 30-njy iýulyna Demirgazyk Kiprde ýerleşýän Lefkoşa mazarlygyna jaýlanyldy.